Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimizin bagtýarlyk döwrüne owagçylyk buğdagyny amala aşyrylan özgertmelerin netijesinde öndürilen buğdaýyň mukdarynyň artdyrylmagy bilen bagly 2011-nji ýylyň hasylyndan öndürilen buğdaýy daşarky bazarlara ýerlemek hakyndaky karara gol çekdi we degişli ýolbaşlara bu işi göwnejay guramagy tapşyrdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatyry Yegeleýew özüniň gödekçiligi diýen puwdoklaryny alınıp barýan işlen ýagdaýy we döwlet başlygymynyň odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ykdysady üçin gurulşyk senagatynyň mühim ähmiýeti eýdigini bellemek bilen hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ýerlerine senagat, durmuş we ýaşaýyş ähmiýetli täze disgalyň gurulşygynyň giňmeçerli maksatnamasynyň durmuşa geçirilýänini aýtdy. Bu maksatnamanyň durmuşa geçirilmegine ýurdumyzyň kärhanalary barha işen gatnaşýarlar. Olar häzirki zaman ýokary netijeli tehnologiýalar giňden ornaşdyrmak arkaly işin ýokary hil derejesine üpçün etmeliler. Şonlukda disgalyň ýokary hilli we bellenilmeýän möhletde ulanmagy taşyrylmagyny üpçün etmek potrotçulardan bildirilýän esas talapdyr diýip döwlet başlygymyz bellädi. Şeýle milli liderimiz raýatlaryň, şäherliň we owalyň ýylatynyň isleglerini üpçün etmegiň möhümdigini belläp, biziň durmuşa geçirýän ähli özgertmelerimiziň baş maksady Türkmenistanyň awadançylygyny iýigderli üpçün etmekden, olaň durmuş derejesini ýokalandyrmakdan ibaratdyr diýip aýtdy. Mundan başga da döwlet başlygymyz gurulşyk ulgamyna giňden sarp edilýän ýokary hilli gurulşyk materiallarynyň öňümçiligi boýunça kuwatlyklary artdyrmagyň möhümdigini bellädi. Milli liderimiz dünýäniň öňde barjy tehnologiýalaryny ulanmak esasynda ekologiýa taýdan arasynda gurulşyk materiallary öňdürilende, öňümiň ahyrky netijesiniň hil kadalaryna we ýerli howa şertlerine dol alaýyk gelmeginiň hökmanydygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz öz gödekçiligi diýen puwdoklarynyň işine hem-de ýurdumyzyň paýtagtyna gurulýan disgalarda işlen döwrüň ýokaly taraplarynyň derejesinde gurulmagyny üpçün etmekde zerur guramaçyk çaýlaryny görmegi vice-premier tapşyrdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatyry Hojam Komedow ýurdumyzyň neft-gaz, himiýa we balyk gojalyk puwdoklaryny alınıp barýan işlen ýagdaýy hakynda hatabat berdi. Hyzgydana vice-premier Türkmenneft döwlet konsernyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça millileşdirilýän çäreler we bir näçe iri maýa goýum taslamalarynyň ýerine ýetirişi barada aýtdy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, häzirki döwürde ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplamynyň düzümleriniň öňünde ägir durup wezipeler. Şoňa neftiň we gazyň çykarşyny artdyrmak, toplamyň senagat we ulug düzümini ösdürmek, onuň çygymal binýadyny we eksport kuwatyny berkitmek, içerki bazarda bolşaýaly daşarky bazarda giňden sarp edilýän ýokary hilli neft önümleriniň öňünçiniň mösörlerini artdyrmak boýunça derwäs meseleler durýar diýip bellädi. Neft gaz çykarş we neft himiýa puwdoklaryny ýokary netijeli häzirki zaman tehnologiýalaryny we enjamlary işen ulanmagyň hasabyna öňümçilik görkezýärler mundan meýlekde ýerigderli artdyrmalar diýip milli liderimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşiniň 2011-nji 2030-njy ýyllar üçin milli maksatnamasyna we ýurdumyzyň neft-gaz puwdogynyň ýöňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de Türkmenneft döwlet konsernyň işini hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenneft döwlet konserni hakyndaky düzgünnamany tasdiklap, vice-premier onuň ýerine ýetirişine zerur bolan gödekçiligi üpçün etmek tapşyrdy. Himiýa senagatynyň we balyk gojalygynyň kuwatlyklaryny artdyrmagyň zerurlygy hakynda aýtmak bilen döwlet başlygymyz ýurdun baý tebigy serişdiräriniň bu puwdoklaryň kärhanalaryna önümleň görnüşlerini hasa arttırmak için giyin mümkünçülükleri açýanyny bellädi.